Lebap welaýatynyň häkimetleri käbir çetki owalaryň ýaşaýjylaryny öýlerinden çykaryp olaryň jaýlaryny ýykýar. Häkimetler bu owalaryň kiçidigini we ýurdun owa milli maksatnamasyna girmeýändigini belläp, olaryň çäk dolandyryş sanawyndan çykarylýandygyny aýdýar. Öýsiz galýan owa ýaşaýjylaryna özüne başga ýaşar ýaly jaý ýa-da ýer berilmeýär. Owa ilatynyň ýykylýan jaýlarynyň ýerinde täze ekin meýdanlary döredilýär. Bu barada öýlerinden çykarylýan ýaşaýjylaryň ençemesi Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä bu owalar Türkmen-Özbek serhediniň goloýunda ýerleşip, olaryň arasynda Farap, Däne we Darganaty etraplarynyň ençeme owasy bar. Biz öý kitapçamyz bolmasa-da ýüzlerçe ýyl bäri ata-baba şu ýerde ýaşap gelýäris. Biziň jaýlarymyz, öýlerimizde çekilen gaz we tok hiç bir owankydan kim däl. Biz häkimetlere gyş aýlarynda jaýlarymyzdan çykyp başga ýere göçmek üçin ne öýümüziň ne de pulumyzyň bardygyny aýtdyk. Emma olar bizi dinlemeýärler. Gaýtam olar bize owada mal gara saklamaly ekeniňiz, siziň owaňyz kiçi bolup 50 hojalyk üçin gaz tok berip bilmeýäris. Özüňiz mellek ýa öý satyn alyň diýdiler diýip efirde adynyň atlandyrylmasylygyny soran owa ýaşaýjysy 7-nji ýanwarda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Owa ilatynyň sözlerine görä häkimetler öýden çykmak barada duýduruş bereninden soň ýaşaýjylaryň elektrik energiýasyny we gazyny kesýär. Olar bu çäreleriň raýatlary medeni pasiýoluklara göçürmek maksady bilen amala aşyrylýandygyny aýdýar. Şeýle-de olar bu owalaryň ýurdun owa milli maksatnamasyna girmeýändigini belläp, olaryň çäk dolandyryş sanawyndan çykarylýandygyny hem aýdýar. Jaýlaryndan çykarylýan owa ýaşaýjylaryna özüne başga ýaşar ýaly jaý ýa-da ýer berilmeýär. Owa ýaşaýjylary özlerine değişli etraplardaky yer kadastr edaralaryna ýüzlenendiklerini, ýöne oňy netije alyp bilmendiklerini hem aýtdylar. Mellek yer vermek üçin bölünip berilen yer ýok. Bu meselede size kömek edip bilmeýärs diýip owa ýaşaýjysy yerli kadastr edarasynyň bir işgäriniň sözlerini titirledi. Şol bir wagtda habarçymyz öýlerinden çykarylan käbir owa ýaşaýjylarynyň jaýlarynyň eýýäm ýykylandygyny we olaryň ýerinde täze ekin meýdanlarynyň döredülendigini habar berýär. Resmiler jaýlaryndan çykarylan adamlaryň öýlerini ýykyp, adamlary öýsiz goýup, owalary yer bilen ýeksan edip, bu ýerde paýta we buğday ekmek üçin täze ekin meýdanlaryny döredýärler diýip owa ýaşaýjysy aýtdy. Adatlyk Farap, Däne we Darganaty etraplarynyň häkimlikleri bilen habarlaşyp, yerli ilatyň berýän maglumatlary barada haýsydyr bir kommentari alyp bilmedi. Bu ýykyşlygyň anyk näçe adamyň durmuşyna yaramaz täsir ýetirýändigini hem anyklap bolmady. Ýöne Adatlyk Türkmenistanda Türkmen-Özbek serhedine ýakyn etraplarda jaýlaryň ýykylýandygy barada öň hem habar beripdi. 2016-njy ýylda Daşowdy welaýatynyň Könürgen çetrawynyň Maslahat Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Altymurat ağa öz jaýynyň we başga-da 200 golaý hojalyk jaýynyň bir mekdebiň we 4 sany paýta brigadasynyň 2011-nji ýylda serhetçiliğine golaý diýen bahana bilen ýumrulandygyny gurrun berdi. Ol ýumrulan jaýlaryň özüne başga ýaşar ýaly ýeriň berilmändigini aýdyp, eýen 5 ýyl çemesi wagt bäri mal ýatakda ýatyp turýandygyny hem gurrun beripdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda täze ýaşaýyş jaýlarynyň we täze döwrewap owalaryň gorulýandygyny, bularyň ilatyň ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrýandygyny wagtal habar berýär. Ýöne habarçylarymyz we yerli synçylar bu jaýlaryň bahalarynyň köp adamyň maddi mümkinçiliginden has ýokardygyny aýdýarlar.